Bir wagtda bir kän Hudaýyň dostlary üýşüp oturanmyşlar. Jawan dostlar, hajy dädeler. Bir ýedi-sekiz nefer bolup, beýik ynsanlar, Allanyň dostlary üýşüp oturanmyşlar. Ohm biri-birine aýdypdyrlar, kepläň biriňiz diýip. Ohm biri aýdypdyr, keplejek adam diýipdir, ma tahtasserden keplesin diýipdir. Din gürrüňiniň din gürrüňiniň esrarlaryndan, syrryndan gürrüň bersinler diýdigi giňräk mana aýtsa. Şo gürrüňi şolaň arasyndaky gürrüňi Biri aýdypdyr, Kän musulmanlar bar diýipdir, Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamy gowy görýärler diýipdir. Emma bir niçe adamlar bar diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalam olary gowy görýär diýipdir. Oňam şu kepläp duran aýdypdyr. Mysal aýdaýyn diýipdir. Bir wagt gije Gijäň ýarynda, säher wagty, sele wagty bir Hudaýyň dostlarynyň biri bir mesjide ybadat etmäne giripdir. Şolaň arasyndaky gürrüň hanyny. Indi size açygrak aýdylyp otyr. Şu gürrüň berýän kepläp düwündi. Bir wagt gijäň içinde, gijäň ýarynda, säher wagtynda bir Hudaýyň dosty, aý ybadat edeýin şu mahal diýip, mesjide barypdyr. Şeýle gapyny açypdyr, görse biri mesjitde barmyş, ybadat edip duranmyş. Oňa bir mesjide gir akana, oňa-da myzahym bolmaýyn diýip çyk akana, daşaryk çykyp, müňürip aglapdyr. Bylany bir adam boldy. Soňrak ýene biri gelipdir. O-da ybadat etjek bolup, başga biri. Şu säher wagtynda, häzir daň atanak, mesjide giripdir. Görse mesjitde bir ybadat edip dur. Oňa bir ýer müň de aglasy gelipdir. Oňa müzahym bolmaýyn diýip, bir de daşaryk çykyp, bir de müňgürip aglapdyr. Oňa şol Hudaýyň dostlarynyň arasynda gürrüň etipdirler. Şu iki nefer deslapky girip aglap çykan menen soňraky girip aglap çykanyň parhy bar diýipdirler. Parhy näme şolaň? Deslapky girip çykdy, aglap çykdy. Soňraky girende aglap çykdy. Ikisiniň parhy bar diýipdir. Parhy näme? Evvelki giren adam şeýle görüpdir, bir namaz okap dur. E, menden ne ir turupdyr. Men nagat gaýratym bar. Men nagat bigaýrat adam. Men ýatyp galypdyryn diýip, özüne käýip aglap çykdy diýipdir. Evvelki aglan adam. Evvelki aglap çykan adam. Gördi bir nefer bar. Men nagat gaýratym az ýatyp galypdyryn. Bir mesjidiň içindäki ir gelip ybadatda durupdyr diýipdir. Şoňa aglap çykdy diýipdir. Emma ikilenji gelen diýipdir. Ikilenji gelen Mahbubun Nebi Pygamberimiz ony gowy görýänlerdendi diýipdir. Ol mesjide girdi diýipdir. O aglap çykdy diýipdir. Oň aglap çykanlygy diýipdir. Begendi diýipdir. Ummatyň içinde gijäň ýarynda ybadat edýän adam bar diýip aglap çykdy diýipdir. Ummaty gaýgy edip begenip çykdy daşary diýipdir. Möňürmäýin mesjidiň içinde diýip begenip hoşal bolup çykyp gitdi diýipdir. Äwwelki muhibbun nebi, äwwelki bir adamlardan ki pygambarymyzy gowy görýä. O-da beýik adam. Emma ikilenjisi bir adamlardan ki pygambarymyz ony gowy görýä. Näme diýip? Şon ummatyň gaýgysyndamyşdyk. Äwwelkisi özüniň gaýgysyndady. Özüniň gaýgysynda bolmak dur uly zat ahyr. Emma ikilenji ummatyň gaýgysyndady. Emma ikilenji ummatyň gaýgysynda. Eý ummatyň içinde gijäň ýarynda ybadat edip beren adam bar diýip begenip aglap çykyp gitdi diýip.